Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Hatayly kärdeşi Xi Jinping'i ýurdun bir näçe tebitinde bolan suwjaşgynlary, adam pidalary, şikayet etmeler we uly möçörli weýrançylyklar derarly gynan çykatyny berdi. Bu hat Türkmen lideriniň aprel-may aýlaryna lewapdy we marda gopan harakatdan suwjaşmalaryndan ejir çekenlere bildirmedik duýgudaşlygyny ýene bir gezek ýada saldy. 27 aprelde gopan harakat Aşgabatda Türkmen medewining gününiň bellenilýän atçylygy ýene-de 100 millionlap dollar serişde goýberilýän we prezidentiň ilat adyndan sowgat berilýän saýlama ahal teki atlaryny kabul edýän wagtynyň ýa-ýanyna gawat geldi. Döwlet eýçiliginiň näki neşir Türkmen prezidentiniň daşary ýurtlarda bolýan dürli hadiseler, adam ýetkileri we beýleki betbaçylyklary babatda bildirýän gynançlaryny we göwnlük görüji sözlerini ýygyderli çap edýär. Emma bu hili işçilik ýa-da duýgurluk ýurt çäginde bolýan suwjaşgynlary, ýel harasat, ýerlenmeler ýa-da ýagyş ýağmurda çekilen diýen adam ýetkileri, ýykylan jaýlar, gyrlan mallar babatda görkezilmeýär. Bu ýagdaý ýyllaryň tejribesinden görnüşine görä odaly Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllarynyň başynda yglan edilen altyn asyr. Soňra bagtyarlyk we berkararlyk eýýämi adalgalary bilen bagly bolup onuň çägine metduwatda ýurt içinde bolýan gaýgyly wakalary agdamaga ruhsat berilmezligi, prezidentiň diňe gazanlaryny gaýdylýan ägir duly üstünlükler beýan etmek baradaky talaby bilen düşünürilýär. Yer titremeleri, suwjaşmalary, beýleki tebii hadiseler bilen utgaşykly bütün dünýä aýan bolsa-da Türkmen metduwatyna agdalmaýar. Aýdaly hökümet 2000-nji ýylyň 6-njy dekabryna Balkan tebitiniň häzirki bereket Galanjyk şäherinde bolan güýçli yer titremesi, geçen ýyl Türkmenistanyň gün wataryna uly daýaçylyga sebäp bolan suwjaşmalary, ýurdun beýleki ýerlerine, hatda paýtagtda bolýan sil, suw basmalaryny resmi habar serişdelerine çykarmaýar. Şeýle-de Türkmen hökümeti bu gadaganlygy bir gezek 2011-nji ýylyň iýulyna awadanak öňkü bilmeýännäki ýara gambaryna bolan partlamadan soň bozmaly boldy. Adatlygyň çap eden videolaryndan we suratlaryndan bir näçe wagt soňra resmi Aşgabat awadanak bolan partlamalary bölekleýin boýnarly we bu hadisede ejir çekenlere maddi kömek berilenligi dikeldi işler üçin döwlet tarapyndan serişde goýberlenligi ma'lum boldy. Emma muňa garamazdan Türkmen häkimetleri awadan partlamasynda wepat bolan, yaralanan adamlaryň sany, çekilen maddi diýen, partlama sebäp bolan ýagdaýlar barada häzirçenlik hem dol maglumat çap etmedi. Ýöne lewapda we marda gopan harasatdan ejir çekenler bilen deňeşdirilenini bilmeýänine uly dikeldiş işleri geçirildi. Emma Türkmen häkimetleri lewapda marda bolan tebii hadisanyň agyr netijelerini görkezýän videolary, suratlary görüp ejir çekenlere kömek etmekden geçen, daşaryk maglumat çykaran raýatlary, haýyr sahawat işlerine goşulan adamlary ýydarlamagy, gorkuzmagy başladylar. Şol wagtyň özünde Türkmenistan ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary, awanyp gelen koronavirus howpuny resmi taýdan boyun alman, mart aýyna Irana koronavirus epidemiýasy sebäpli insan-perwer kömegi berdi. O Awganistanda bolsa insan-perwer kömek bilen bilelikde COVID-19 barlyklaryny geçirmek üçin saglyk desgasyny gurmagy başlady. Orsiýetiň Astrahan sebitine tonnalap kömegi berdi. Türkmen prezidentiniň öz halkynyň kynçylyklaryna göz yumup daşary ýurtlaryň öňüne insan-perwer siýasatçy bolup çykyş etmegi, bu urdaky işçiligini koronavirus aladalar wagtynda has güýçlendirmegi, daşary ýurtlarda ýaşaýan Türkmen emigrantlarynyň nägilelikleriniň öňkü ýyllardaky garanyny hem güýçlenmegine täsir edenemeň diýär. Mundan öňkü ýyllarda adamlar azatlyk radiýasy bilen anonimlik şertinde gurlaşan bolsalar, soňky döwürde açyk protestlere çykyp Berdimuhammedowyň işden çekilmegine çagyrýan Türkmen raýatlary köpelýär we bu aktivleşme Berdimuhammedowyň daşary ýurt liderlerine gynanç bildirmek we haýyr sahawat ýüklerini iýermek praktikasyna kölege salýar diýip ýerli synçylar aýdýar.